Aziz Türkmen qowmlar we aziz doganlarym salam. İnşallah ki nirde bolsaňyz sag bolup we saglykda ýaşap ýören bolsaňyz. Sizleriň hemmeleriňize Etahat Trading Akademiýa hoşamad edýär. Hodawendden bugün şükür gözar ki billere bul tawfigy berdi ki biller bir ýere üýşsek, jem bolsak, bir maharaty, bir kesbukary we bir tijaraty öwrenmek üçin. Ta onu öwrenip, ondan netije alyp we zindeliklenmesde, ondan istifade edip, rüşdü pişraft edermiz. Eziz doganlar, bu video awwalin videoye amuzyşy trading barada Etahat Trading Akademiden sizlere takdim bolýar. Bu videoda biller kança bir mawzuaty arzyşmand we muhim trading barada sizlere takdim edýär. Biller bilen video ahyrına çeli hemrah bolun, ta bul itlaatları kesp ederiňiz ýanyk we bileriňiz ýanyk ki trading näme aýdýar. Trader kim? Trading faydalary näme? Wa trading kança noksulary bar? Ta bulary düşünüp bileriňiz ýanyk we ondan istifade edip bileriňiz ýanyk. Gelin aziz doganlary şuru edelim. Hop, aziz doganlarym, owal baýat biller bilsek ki trading näme? Näme aýdýar? Gelinler bul barada sohbet edelim. Trade näme aýdýar doganlar? Owal baýat bilsek ki trade näme aýdýar? Trade ya muamilegeri, yani ticaret. Yani eger sada dilde aýsak, alym satym bolýar. Sowda satyk bolýar. Şonuň ýanakky biller öllermez. Bir zada hyl zatlary alýar we olary satýar. Eger onu misal bersek, buğdoy, bürünç, kala, tylla we başga zatlar baýys doganlar ki bulary biller alýar we satýar. Wa bul yani biller alym satym edýär. Biller yani tijaret edýär. Ýöne wagtyke meseli trade bolýar, biller muny bazarhay malida anjam berýär. Yani biller bazarhay malida harydy furuş edýär. O bazarhay malida alınlýan we berilýän zatlar intejik mutafawitrak nisbet be bazarhay sünneti. Bizler bazarhay malida saham, harici pullar ya arzahay harici, tylla, til, neft, nokra we köp zatlar bar ki bazarhay malida alylýar we satylýar. Wa muňyň özüne almagyna we satmagyna yani trade diýýär doganlar. Besbiller düşdük ki trade yani tijaret, yani alym we satym. Gelinler inde muny bileli ki trader kim aýdýar? Şol adam ki trade edýär ya şol adam ki alym satym edýär, muňa näme diýýär doganlar? Trader ya şol adam ki trade edýär, yani şol adam ki daraýlary alýar we olary satýar. Berde biller baýat bilsek ki daraý yani näme doganlar? Daraý yani şo zatlar we şo zatlara aýtýar ki onuň arzyşy harid we furuşy bolsa. Yani bir zat bolsa ki onda arzyş bolsa, ol alýan bolsa we satylýan bolsa. Mesele eger bazarhay sünnetide ki misal berdik buğdoy, bürünç, kala we başga zatlar. O bazarhay malida adam daraýlar şo zatlara aýtýar ki alýar we satylýar. Mesele saham, arzhay harici, tylla, neft, nokra, bitcoin we başga zatlar. Yani izdoganlar şol adam ki daraýlary alýar we satýar, şoňa aýtýar yani trader. Yani eger wagtyky biller muny sade edip aýsak, yani täjir bolýar. Şol adam ki tijaret edýär, biller şoňa täjir diýär. Trade yani trader bolýar izdoganlar. Biz biller muňa düşdük izdoganlar. Wa bul işlere, bul alym satymlary nädip edilýär doganlar. Biller wagtyky haridi furuş etjek bolsak, tijaret etjek bolsak, her zadyň özüniň bir mandykasy we bir jaýy bar. Ki biller örden baryp onu alýar we başga bir ýere ertýärse satýar. Ýöne bazarhay malida bul kamlan fark etýär doganlar. Bularyň hemmejigi online tarykdan bolýar, internet tarykdan bolýar. Özüniň bir hil bernamalary bar, inşallah olar aýynda da hemmejigini tek betek öwreners. Ol tarykadan biller haridi furuş etýär. Daraýlary harid etýär we olary furuş etýär ki, ol tarykadan biller trade edip, tijaret edip we biller ondan bir kesbe netije alýar, ondan bir kesbe daramat edýär. Biz eziz doganlar,
Vaxtki biller indiki bildik trade näme aýtýar we trader hem kim? Biller muny bilsekki bul tijarata näme zatlar lazım? Näde biller baýat muny etsek? Şonuň ýanykky özleňiz hem bilýärsiňiz izleýänler bir iş etmege bir idde maharatlar we bir idde zatlar lazım. Olary bilmek we olardan istifade etmek. Ta ol zeminede muwaffak bolup rüşdi pişraft edermiz ýa-ni. Trade barada izleýänler onuň öz ilmi bar. Onuň öz danyşy bar. Onuň öz maharaty bar. Ki biller baýat olary öwrensek, ta biller trade edip we ondan bir netije alarmyz ýa-ni. Wa biller baýat bulary tejribe etsek, täbiller bir netije alarmyz ýa-ni. Hop izleýänler bul trade we trader barada boldyki, düşdük we bildik ki näme aýtýar eken, näme işler bolýar eken. Geliňler edama berelim. Hop eziz doganlarym, geliňler trading faydalary barada söhbet edelim. Täbillerimiz ýanak trading näme faydalary bar? Ta wagtiki biller bilmesek bir işin näme faydalary bar, näme noslary bar, biller köp düşünüp bilmiýär sol barada. Şol üçin biller owalda lazımki näme faýda, näme noslaryny baryny bilermis ýanak. Ta dürüst tesmim alarmys ýanakki, aýa bul mesir, bul maharat billere munasipmi ýa munasip däl? Men berde sizleriň huzuruňyza bir 10 sanyk trading faydalaryny getirdim ki olar barada söhbet ederiz we öwreneriz. Geliňler söhbet edelim doganlar. Owwalin faýdy trading bul kez doganlar faýda almagy biheddemez. Yani kesb daramat bazarhay mali we tradingden hiç hedde merzi ýok. Yani hiç bir jaý ýok ki sizler aýsaňyz ki munça faýda alyp bilersiňiz. Sizleriň sermaýaňyz, maharatyňyz we tejribeňiz teýin etýär ki sizler kança faýda, kança suw bul bazarlardan alyp biljeňiz. Yani her kança ki tawanaýlaňyz ýokary bolsa, sermaýaňyz ýokary bolsa, sizler şonça bazarlardan kesb daramat edip bilersiňiz. Bul owwalin faýdasy. Ikinji faýdasy eziz doganlar, sizlere trading azady zamany berýär. Azady zamany yani näme doganlar? Azady zamany yani bul ki sizler her zaman gözleňiz esleseňiz, bir iş edip bileriňiz ýa-ni. Yani azat bolsaňyz, hiç gaýdy bend bolmasaňyz ki, sizler bir iş etjek bolsaňyz. Sizler her zaman kesleseňiz, trade edip we harydy furuş edip bilýärsiňiz. On ýanak däki kärigerlik ýanak sizler ertiden akşama baryp işleseňiz we işi goýsaňyz. Sizler her zaman kesleseňiz, trade edip bilýärsiňiz ki, bul hem trading bir faýdalary. Üçlenji faýdalar izleýänler bul ki, dünýäniň hemme bazarlaryna desresiňiz bar. Yani sizler hemme bazarhay ki dünýäde harydy furuş etýär, olar bazarhay malida faaliýet edýär. Sizler olaryň hemmejiňizne desresiňiz bolup bilýär we onda bar daraýlardan harydy furuş edip bilýärsiňiz ki, munyň özü ýaman bir gaty faýda izleýänler ki, eger biller düşsek, näme zadyki islesek, gaýsy daraý bolsa, ony harydy furuş edip we ony tijaret edip bilýäris ki, bulam trading bir faýdalary. Dörtlenji faýdasy izleýänler her ýerden biller şirket edip bilýär. Yani biller dünýäniň her noktasynda bolsa, fark etmiyor ki biller Amerikada bolsak, Türkiýede bolsak, Iranda bolsak ýa başga kişilerde bolsak. Nerden bolsak biller internet tarykdan bul bazarlara şirket edip, onda harydy furuş edip we tijaret edip bilýäris ki, munyň özü bir ýaman bir gaty we ýaman bir ýaxşy trading faýdalary izleýär. Hop 5-nji faýdasy izleýänler öwrenmek we muwaffak bolmak billeriň öz elimizde. Yani hiç bir zat ýok billeriň alamysy gaýtarýan bolsa. Hiç bir mawany ýok. Biller öldemiz her kançaky talaş etsek, her kançaky biller köş etsek, öldemiz muwaffak bolup bilýär. Yani hemme zat öz elimizde. O öldemiz teýin etýär ki, biller muwaffak bolsak ýa muwaffak bolmasak. Tizrak muwaffak bolsak we gijrak muwaffak bolsak. Bunyň özü hem bir ýaman bir ýaxşy trading faýdasy. Hop 6-njysi izleýänler billere trading istiqlal mali berýär. Istiqlal mali yani näme? Istiqlal mali yani bulki biller şonça daraý, şonça sermaýamyz bar ki biller her zatyki islesek, onu alyp
ve her yere islesek onu öre gidip bilermez yana. Yani hiç bende bazı pul bolmasa. Billerde şonça pul ve darayı bolsa ki biller her zat islesek edip bilermez yana. Ve trading bul zat billere farahım ediyor. Ve munça biller eğer şol satı yetişsek biller şöyle yetiştiriyor ki näme ki islesek edip bilermez yana. Bunun özden bir yaman yaxşı trading faydaları. Ve yedilençsem ezdoğanlar bazar hay mali ve tradingde köp yollar ba fayda almaga. Kesbi sud etmege ve kesbi daramad etmege. Fakat bir röviş ve bir yol yok ki. Eger bolsa şol ve bolmasa ol der. Ya, bu yolda köp rövişler ba, köp yollar ba ki biller aynı da olar barada köpürek sohbet ederiz. Ta olardan istifade edip bilermiz yani. Biller hem kutah muddatta xaridi furuş edip biliyoruz, hem miyan muddatta ve hem bilen muddatta. Ve hatta sermaye güzarlık edip biliyorsunuz doğunur ki. Billerin öz şahsiyetimize layık, billerin öz sermayemize layık ve billerin öz isliyonumuza layık şarait faraham ki biller bul bazarlardan fayda alıp ve kesbi daramat edermiş yani ki bulam trading bir faydalı. Hop, 8-nji faydasy izdoğanlar bol ki bazar hay mali ve trading 24 saata. Yani 24 saat bu bazarlar açık izdoğanlar. Biller qaysı zaman bolsa bazar hay mali de xaridi furuş edip biliyor. Aslan muhim da ki biller gece xaridi furuş ediyorsa ya gündüz ediyor. Aya ertir ediyorsa ya akşam ediyor. Aslan matrahda. Biller her zaman göllemesi münasip bolsa bazarlarda xaridi furuş edip ve trading edip biliyoruz ki bunun özem bir yaman muhim ve arzışmen trading faydaları. Ve toqullanysam izdoğanlar bazarlar hemme kime barabar. Ki bunun öze yaman muhim ve arzışmen izdoğanlar. Yani bazarlar hemme kime yeksan ve masavi ve barabar. Hiç bir berteri berdi yok izdoğanlar ki başka bir tradera bazar bir rakam bolsa ve billere bir rakam bolsa. Hemme dünyadaki traderlere bir bazar bir rakam görünüyor ve bir rakam hareket ediyor. Her kim bilyonun yüzünden, tecrübesinin yüzünden ondan istifade ediyor. Yani hiç onyanık değil ki bira başka rakam bolsa ve başka bira başka rakam bolsa. Ki biller bundan behterin istifadane edip biliyoruz ki. Bulam yaman bir muhim vardışmen trading faydası. Wa yetiştik ezdoğanlar ahirin fayda ya 10-nji faydası. Ki bul hem yaman muhim ezdoğanlar. Şahsilerin öldüğünüz hem tecrübe edip gören bolsanız ya hem eşten bolsanız. Vakti ki bir ticaret edecek bolsanız, bir kesb kary şuru edecek bolsanız, sizlere köp sermaye gerek. Köp pul gerek ki sizler şuru edip bileriniz yani. Yöne trading ve bazar hay malida lazım da ki sizler köp pulunuz bolsa. Kim sermaye bilen hem şuru edip biliyorsunuz. Ve hatta oğullarını izdoğanlar sizler lazım değil bu maharat öğrenmek için sermaye aslinizi getirseniz. Sizler bir hesab macazi ve hesab azmayışı bilen sizler öğrenip biliyorsunuz ki olar barada inşallah gelyon videoda köprek sohbet ederiz ve öğreniriz ki biller ne edip öğrenermiz yani o hesab azmayışıdan istifade edip bilermiz yani ki bunun öz yaman bir muhim izdoğanlar. Köp ticaretler ve köp işler baki biller ovallarda bilmiyormazdan köp nuqslar ve köp zererler veriyoruz. Ve biller mecbur ki pulumuzu ona bayat dahil etsek ve onda sermaye güzarlık etsek ondan ticaret etsek. Yöne trading bul faydası bul ki biller kim sermaye bilen şuru edip biliyoruz ve hatta ovallarında hesap hay azmayışı bilen biller seyi ve hata ve iştibah edip ta öğrenip bilermiz yani. Hop siz de onlar bir 10 sanak trading faydaları ki sizlerin huzurunuza getirdim tahsiller bileriniz yani ki trading näme faydaları var. Gelinler siz de onlar inde trading nuqsaları barada sohbet edelim. Şonun yani ki her işin, her ticaretin ve her kesb karın özüne layık faydaları ba, şol barabar nuqsaları ba. O biller lazım ki bayat iki tarafıyla bile görsek. Quruq fayda çap nuqsa görmän oturmasak. İki tarafıyla barabar ölçek görsek ki näme faydaları ba ve näme nuqsaları ba. Men beri sizlerin huzurunuza bir 8 sanak trading nuqsalarını getirdim ta buları düşermez yanak ve bilermiz yanak ki trading näme nuqsaları hem ba.
Ki bunun aziz oğlanlar awwalin noksa ve yaman muhimtirin noksa aziz oğlanlar bul ki bazarhay maliya trading yaman bir riski ve porxatar. Xatar yaman köp aziz oğlanlar. Şonun yanak ki bul bazarlarda biller heddi merz yok suud almağa. Netice almamız öz elimizde. Ve köp billere imkanat faraham ediyor. Şona layık özünün riskan bar aziz oğlanlar. Şonçaki bir işin yaxşılık bolsa, yamanlığam bar aziz oğlanlar ki biller bayat buna müteveccih bolsak ve buna yadımızdan çıkarmasak. Ve bul awwalin noksa aziz oğlanlar ki riski ve xatarı bazar hay malide ve trid etmekte yaman köp. Bayat buna biller düşsek. Ve ikinci noksa aziz oğlanlar şonun yanak ki her işte ve her maharata lazım ki biller onun ilmu danışını, tecrübesini kesbetmek ve onu öğrenmek. Eger biller trading barada ilmu danışını, tecrübesini bilmiyon bolsak, billere qatı noqs edip biliyor. Billere qatı öwgar edip biliyor. Ve biller lazım ki bazar haymalide faaliyet etmek için biller ilmu danışını bilsek. Ki Xudaya şükür biller Etihad Trading Akademiyada ilmi danış ve maharatlarını sillerin huzurunuza behterin röviş ve tahassusiterin yolu bilen sillere ihtiyarınıza koyuyor tahsiller ondan istifade edip ve onu öğrenip bileriniz yani. Bol dizde onlar ikincisi. Hop üçüncüsü dizde onlar näme fişar ravanisi köp. Yani näme dizde onlar. Qara görün bir xil işler ba dizde onlar fiziki bolýar we bir xil işler ba zihni ve ravani bolýar. Yani bir xil işlerin adamın cismi gynanýar we bir xil işlerde adamın zihnine fişar gelýär. Bazar hay mali we tradingde basaýız donar billerin hem etýän işlerimiz zihni. Halat ruh rawanymyz bilen bolýar. Billerin cismimiz faqat bir suwjy basmak ki olam xarid furuş bolýar. We başga billerin janymyz hiç gynanan ýok. Hemme fişar, hemme zarlar billerin zihnimize gelýär. Şol üçin fişar rawanysy yaman köp. Ki bunu bayat biller bilse ki trading bir noqsa fişar rawanysy yaman köp aziz dogan. Hop dörtlençisi aziz doganlar bol ki mafaq bolmaklyk we netije almaklyk zaman ber. On yanak däki aziz doganlar şäherler eşdik gören bolsaňyz bir xil iddia adamlar aýtýan bolsa ki sizler 6 aýda netije ýetişersiňiz. 1 aýda 2 aýda netije ýetişersiňiz. Aziz doganlar, bunu bayat biller kabul etsek ki bir netiji durustda we madamyl umry ýetişek bolsak zaman lazım. Wagt lazım ki biller bayat onu amyk bilermis ýanak. Amyk düşermis ýanak ki wagyn aýa bul zeminede biller näme bayat etsek. Hiç zat ezde onu bir gijede we tillik wagta netije ýetişen ýok. Eger netijede ýetişse dowamdar galanýar. Wa trading zeminede hem ezde onlar mahfaq bolmak we netije almaklyk wagt lazım. Wa sizler bayat wagtyňyzy goýsaňyz we zaman berseňiz bul maharaty öwrenip we ondan netije alaňyz ýani. Wa bahlenýse hem ezde onlar hazini malisi bar. Yani hazini pulisi bar. Her zadyň aziz doganlar bir idda hazinesi, bir idda täwani bar. Wa bazar hay mali we tradingde aziz doganlar munyň hazinesi puli we mali bolýar. Yani sizler bir idda bayat tijarat etjek bolsaňyz, xaridi furuş etjek bolsaňyz, sizler hazine etýärsiňiz. Sizler onu nuqs etýärsiňiz. Onu elden berýärsiňiz. Wa bir xil amuzuşlar görmek üçin sizler hazine etýärsiňiz. Öldüňiziň üstüne sermaye güzarlyk etýärsiňiz, sizler bu maharaty öwreneriňiz ýani. Wa şol üçin hazini mali ise trading bir nuqsa hesap bolýar. Wa altylençisi aziz doganlar sizler trading zeminete mutat bolmaňyz ba. Mutat bolaryňyz ýani ba. On ýanak ki her işeke adamlar we biller ony etjek bolýar, onu biller adat etýär aziz doganlar. Onu biller öwrenýär. Ve onu goy vermek billere yaman qiyint bolýar. Ve bazar hay mali ve trading zeminede hem bulam sadyk biller eger bul zeminelerde işlesek ve muny piş gitsek biller şoňa adat etýär. Şoň mutat bolýar we şonu goy berip bilermis ýok ki. Munyň özämiz doganlar trading bir noksa hasap bolýar. Ve ýedilençisi aziz doganlar zererler zehnimize tasir goýar. Örden ki biller aýtdyk trading we tijarat bir bazi zihni, bir zat ravani
Vakti ki biller zarar veriyor, ticarette nuksetiyor, billerin zihnimize tasir koyuyor. Billerin zihnimize tasir koyuyor ve bu billere nuksetiyor siz onlar ki. Yaman fişarı köp, yaman zihnimize tasir koyuyor ki. Bu hem trading bir noksaları. Hop yetiştik aziz doğanlar ki biller 8-nji trading noksana ki muhim terin ve xeyli hem ardışmenterin trading noksa ki biller bayat bunu bilsek ki xeyli hem lazım aziz doğanlar ki tradingde hiç netici sabit yok. Yani hiç zat belli de aziz doğanlar. Ve hiç vaktan mını biller belli ediben bilmiyoruz izde onlar. Hatta traderler ki 20 yıl 30 yıl bäram trade ediyor. Şoların neticesi hem sabit da. Hiç vakt bir trader aydıp bilmiyor ki men bir yılda ya bir ayda mınça sud alıp biliyorum. Yani her ay mınça sud alıp biliyorum, mınça fayda alıp biliyorum. Hiç vakt netice sabit da. Hem mişe hem halatta mutagayir yani yukarı aşağı bolup duruyor izde onlar. Biran bilen sud bolýar, faýda bolýar we biran bilen nuks bolýar. We netije hiç wagt sabit da. Mislimin ýanykda izlegenler ki biller barsakda bir şirketde ya bir ýerde işlesek, ki biller baýat bilsek ki aýyň ahyrynda munça billere daramat bolýar we şoňa laýyk biller bernama izlesek. Aslan mun ýanyk bir zat tradingde ýok izlegenler. Şaýat bir ay, 2 ay nuks bolsa, bir ay, 2 ay sud bolsa, faýda bolsa. Ki bul ýokary aşağı bolup oýnap durýar izlegenler. Munam baýat biller bilsek ki hiç wagt netije sabit. Hop aziz doganlar bular 8 sanak trading noksalary ki biller muny öğrendik we muny bildik ki trading näme noksalary. Hop aziz doganlar bulan boldy bul videoyu amuzişi ki awwalin videoyu amuzişi Etihad Trading Akademiden sizlerin huzurunuza takdim oldu. Umid ediyoruz ki bul itlaatlar ve bul amuzişler sizlere mufid tamam bolup ve sizler bundan istifade edip bileriniz yanak. Ve düşeriniz yanak ki trade näme aýtýar, trader kim, näme faýdalary bar we näme noksalary bar. Eger biller bul zatlary awwaldan bilsek, awwaldan düşsek, yaman billere rahat aziz donar ki biller tesmim alarmys ýa-ni ki aya bul mesir, bul tijarat billere münasip mi? Münasip de. Ay biller bul işleri edip bilersmi? We edip bilmez. Şol üçin biller owal tesmim aldyk ki bir hil masailleri baýat owalda sizleriň huzuruňyza takdim etsek, täsirler bulary düşeriňiz ýanak we ondan istifade ederiňiz ýanak. Sizlere hemmeleriňizden teşekkürlik edýärmi doganlar ki Etihad Trading Akademi bilen hemrah bolduňuz we billerden himayet edýärsiňiz. Gelýän videoça sizleriň hemmeleriňize Hudaýa tapşyrýarys. Hudaý ýarňyz bolsun.